Ece, meni hayvanat dünyasına gezmäge gidäýdi. Bolýa, äkideýin oglum. Ýöne Näme Ece? öýüşleňi gutardyňmy? Ay, ýok. Okamaly zatlaňy nätdiň? Onam okamadym. Onna, şo ikidini diýin, onu soň ikimiz bileçe, ýöräp çalaça, gezmäge gidäýär. Bolýa, hökman Ece. Men derrew torýan öýüşlemi. Mehmetcan, aho Mehmet. Fagtdan habaryň barmy? Gel, o jumurtik başlada. Şoňa tomaşat, ondan öýüşleňe edersiň-de. Meňe tek işim köp. Soň gezmäge gitjek ejem jan bilen. Ya azajyk göräýärsiň-de. Ya azajyk göräýsemmi kämay? Öýüşlem etmeli, kitabymy okamaly. Onsoň ýerine. Aho, Mehmetcan. Aç garnyňa kelle zat girmeýär. Gel ilki bir garnyňy mazaly doýur. Onsoň öýüşlerini edersiň-de. Ay ýok, men ilki öýüşlem etjek. Soň ýerin. Yer bolýar-da. Qaymak diýsen qaymak var, edil edil doymak var. Süýdi şekli süýdem var, meskede var gannam var. Süýjü köke mazaly, işek bolsaň gel beri. Ana, inne karnım dok. Keypim hem kök. Azar berjek zadam ýok. Mehmet, dostum. Aýtjak rasym. Ýeniňi siňdir sen. Soň öýüşem edersiň, gedelenjem edersiň. Ay ýok pöküje. Men öýüşlem etmeli. Ýogsam ejem men gedelenjek gitmez. Ya diýäniň näme? 2-3 minut top oynanyň bilen hiç zat bolmada. Bolýa? Her kimem oýnaýar. Senem azrak top oynasaň tapaklaňa gowy düşünersiň. Yer bolýa da. Meňem top oýnasym gelýärdi. Oglum, sen nire gitdiň? Men seni gözläp ýörne. Top oýnadym Ece. Gedelenje gitjekdiň. Bilýän. Öýüşleňi diýindiňmi? Kitabyň okansyň. Meni güýmediler. Öýüşimi etmedim. Kim güýmedi? Ece, men öýüşlerimi etmän, kitabymy okaman, köp zada güýmenipdirin. Men sen ýumuşyňy ýerine ýetirip bilmedim, Ece. Ece, men ähli işlemmi şuun ederin. Gedelenje de başga bir gün öýüşlem utaramsaň äkidäýersiň. Bolýa balam. Inni ýöne ähli öýüşleň wagtyny tamamlagyn. Söz berýän Ece.